Priştinada bir yüze golaý protestçi Kosowonyň hökümetini Makedoniýada şu aýyň başynda bolan ok atyşygyň ýyzýany tussag edilen 21 sany kosowo raýatynyň boşadyljagyny güwä geçmäge çagyrdylar. Makedoniýanyň liderleri 14 ýaragly diýilen adamyň ölümine getiren zorlukda kosowaly etnik albanlary aýypladylar. Ölenleriň ählisiniň Kosowonyň raýatlary dygaýdyldy. Protestçiler Makedoniýanyň hökümetini etnik albanlary terror etmekde aýypladylar. Saraýewoda Bosniýa bir günlük sapar bilen baran Türkiýäniň prezidenti Rejep Taýyp Erdogan ýyly garşy alyndy. Erdogany hormatlap atylan salutdan soň ol ýurduň bilelikdäki prezidentliginiň Bosniýa, Serb we Horvat agzalary bilen duşuşdy. Erdoganyň saparynyň gün tertibinde onuň iki tarap bilen ýalaşyga gol çekmegi bu Saraýewanyň gadymy böleginde meçidi hem türk hammamyny gaýtadan açmagy göz öňünde tutulýar. 1990-njy ýyllaryň uruşunda ziýan ýeten binalary dikeltmek işlerine Türkiýe pul çykardy. Gürjistanda Tbilisiýanyň we Rustawi şäheriniň arasyndaky 25 kilometrlik gara ýoly gurýan gurulşykçylar iş taşlaýyşy eglan etdiler. İşçiler Gürjistanyň milli pulalarynyň kümmetlenmegi sebäpli özlerine tölenýän zähmet hakynyň ýeterlik däldigini aýdýarlar. Gara ýol Hytaýyň döwlet eýçiligindäki Sinohydro atly gurulşyk şirketi tarapyndan gurulýar. Şirket aýlyklary galdyrmagy wada berdi, emma munyň meçberini hem haçan boljakdygyny taýyklaşdyrmady. Kırgızstanyň paýtagty Bişkekde pensionerlere pul toplamak üçin söwda ýola goýuldy. Bu çäre Adra ýagny Adventist hristiýanlaryň global ynsanperwer guramasy tarapyndan guruldy. Pensiýadaky adamlaryň öndüren önümlerini satmak arkaly olaryň girdejelerini artdyrmak göz öňünde tutulýar. Kırgızstanda pensiýalaryň ortaça möçberi aýyna $80 barabar. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş bolduňuz.